Salam hormatly vatandaşlar. İnternet saýlawlara gatnaşmak gaty wajyp mesele her bir Türkmenistanly üçin. Her bir Türkmenistanly hökman internet saýlawlaryna gatnaşmaly we öz geljegini saýlamaly. İnternet saýlawlarynyň netijeleri bizim üçin gaty wajyp. Ey Kamsorg, PGS'in Kamsorgu. Inni şu saylaw sistemini döredikler. Ya utunçsuz binamız. Sen haçan bezetçek bu milletin öňüne yalan sözlemäni? Sen yüzün yırtıklığı yönü ölçer yerler. Ene şu at şu dron zat, ne birinci yerde ra şomuşun. O tayda o ne heli sen o pasport yok. Doğru mu? O kimin raýatlygy belli değil. Köçeden tapan adamyny yönü ses verdirayman o tayda. O ne heli sen öňe düşýän ya ýyda düşýän. Bu bir kezzaplyk schema tabi. Mundan ömür saýlaw bolmy. Ene men şu tayda Amerikada oğullu alan bir ýigidim var. Qara renkli piyada, qara pelwan ýan men ona. Qara pelwan. Salam aleyküm babacan. Han sen aýt. Bamy şol neme ýanky sen şu tayda ses berilýärmi? Bor. Sen şu wagt Amerikada ýaşap ýördüň, Amerikan raýaty sen. Da. Dogrymy? Aslyňam Nigeriýaly. Ses berilýärmi? Da. Berekella ses beren bolsaň, indi sen ýeködüň. Indi sen Nigeriýada näçe adam bar sizde? 200 milyon. 200 milyondan sen häzir bar, şolar ses berilirmi maňa? Da. Ene bulan şu maşyn, bulan şu kezaply skemasyna gerek bolsa. 200 milyon gerek gel. Bir 10-20 milyon bolsa da bar, bütün Merkez Aziýaň toplamajyk sesini tapylýar. O sen birinciden sen Türkmenistanyň raýaty däl. Eger prezident kürsüsine dalaşýar bolýan bolsa, bir döwletiň raýaty bolmaly ol. Sen nähili sen iki döwlet mi, üç döwletiň sen nähili dalaşýar bolýan. Ine adamlar bularyň edip ýören işleri